Xitay Xalq Respublikasynyň muzey işgärlerinden ibaret wekilçilikli topary ýurdumyzda saparda bolmanyň çäklerini Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna Xitay Agfarfyrynyň sergisini gurady. Xitaýyň wekili dagdalary Türkmen topragyna mähirli kabul edilenligi hemde meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilenligi üçin hormatly prezidentimize hemde gahyrman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekem Xitay Xalq Respublikasynyň muzey işgärleriniň sapary paýtagtymyzdaky şekillenler Tunugotu muzeýine dowam etdi. Bu ýerde ýurdumyzyň ýaş suratkeşläriniň eserleri görkezildi. Ýaş suratkeşleriň zehininden dören eserlerde milli medeniýetiň we Tunugotyň ýeten derejesi, iki ýurdun arasynda ýola goýulan we sazlaşyk gösterilýän gatnaşyklar öz beýanyny tapdy. Saparyň çäklerine guralan çäreler dostlukly ýurdun wekiliýetiniň saparynyň meden maksatnamasynyň baýmany mazmuny eýe bolanynyň, onuň saparyň maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegine gönükdirilen onuň nowatdaky suwutnamasyna urildi.